Olur. Baştan nimet varsın. Heptenler. Matmalar dedi çek. Vay vay. Ben oğuzun rahatsa. Barsan orada. Evet, biliyor. Sen de oğuzun iyi lan o. Oh, ne koyar? Bozman, onu verdi. Bara kurtar. Kurtar sakladı. Beytmen de abi. Yok. Yok, çeksin ne? Mehmet ya hadi. Sene. Ay, dinleme saptır vergen ya. Dili elektrik yapma. Gelin zaman çay vermeden itiyem oluyor. Bası ver. Ya bismillah. Bariki. Yeter masum bak. Gel asal. Bariki. Beni oraya ne? Gençler tamam mı? Onu koymadı var. Aydın da burada. Sormayacağız. Gayet kurtaramaz olduk abi. Şimdi ısmarlayalım olsun. Ismarlayalım olsun. Koyun kuşağı. Sen çok kividen, kividen, ben kividen, merhaba, hepsi bir kividen, iyisin merhaba, ben kividen, kividen, bak doğru. Yine Nesibe denen Hindistan'ın toyununa öyleniyen oğlan, ana öyleniyen oğlanım geliyor. Ana öyleniyen oğlana Feridin. Öyleniyen oğlana Feridin. Hindistan'ın toyununa Nesibe denen. Eyninde pullu koyunu bayını maharacan toyacak puluna Feridin. Eyninde koyunu pullu koyunu. Selamun aleyküm ediyor vatandaşlar. Neşörde inilemedin bir soraptır. Toy meselesi var ada. Toy etmek goğuzat. Yönüm yen pikirim in sonkudan
aňyr baş toý etjek bolup kösenmeler. Oň üçin karda girmeler ya kredit almalar. Bolşuny göre etmeli. Juýuňa göre, ýa ýorgonyňa göre aýak uzatmaly. Sebebi saňa bar kardy berselerem, häzir kardy alsaň ya kredit alsaň, restoranlarda 400-500 adam çağırıp ýa aňyr başy ady belli bagyşlar çağırıp toý etseň, soň toýdan soň saňa bergi berişek ýok. Ýene de şol enataň, ýene de şol özüň ýa-da ýaly geliniň şolar kösenmeli. Näme gerek biderek çykdyjy. Ondan işijeňde 50 adam bar gyýdyň hosarlar bilen 100 adamdan geçmetin. Öt bolşuny ora gow edip stoluňy bedeseň, gow toý etseň, ana şol iň gow varianty. Bu kaseta, suratçylar, kameraçylar olaram puluňy biderek howadyňdan bolýar. Häzir ulrak adamlardan torasaň da toý kasetalarynyň nerdedigini bilen oklar. Şoň üçin bir çaklaňja, ardanjak suratçy, ardanjak kameraçy bolsa, hem juýuňy da ekonom, hem bäşmanyňy juýuňy da alar. Bagşam ýene de şon ýaly. Bu käbir bagşylaryň bahasyny eşitýän bolyn 10 000, 20 000 ady belli bagşylar. 2 saat aýtdyrjak bolsaň. Şular ýaljak çiýe 20 manada 1000 sanaýdy merp berýärler. Bir kalonkan bolsa biram şunu ýaljak çiýe 1000 uzak gün tant edip bolýar. O 20 000'luk seni sal taşdıran ok, ýaýdylykdan ýöreden ok, şol tant oýnaýşyň. Şolar ýaly ýerlerde tyşytlamagyň zerur. Tyşytlaň puluňam toýdan soň näme de bolsa näme ýere gezmäne gitseňem, midow mesjetseňem ýa-da sowda ýatyrsaňam, ýa-da maşynjy alsaňam, ýaş juwanlara, ýaş satynjalara pul gerek bolup durýar. Men aýtjak bolan zadym toýy tyşytletmeli, biderek çykdyjylar etmeliler. Öz pikirlerini kommentariýalarda belläň. Hoş. Arada toýda dur, ondan soň toý şowgun güýçli derejede gidip dur, çıralar öçüp, adamlar başagy bolup üýşüp tant etip durlar. Ondan soň oglanyň dostum, kursdaşym ýanyma geldi. Agam çyrany ýakalla diýip gyýgyrýar. Menim düşünem ok, näme diýeňem, çyrany ýakalla diýär. Menim näme düşünýdim däni biletim biledim. Şunu şo ok galmagar şowgunyň içinde gelip çyrany ýakaldy. Näme düşünýdim? Oğlunu diye pul seçecek diye bir pul verecek diye. Varsa ettir diye pul verecek diye. Benim diyenim. O biri ver diyen pulu varsa. Biri ver diye. Yol çırağını yaksana görünür ok diye. Şimdi gülküymem tut ya. Otayda men alıp barcı çırası değil. Çırağını men lider falan. Böyle men aytmalı olsa soğuğunun içinde, başağıyla içinde gelip çırağını yakar diye. Şimdi toylarda kavat teleyentiniz. Yaşlar varsa edip başlaya olayım. 2-3 tane kamera gelse. Öyle yakın dost olan orayı. Yüzünden 100'lük 200'lük çıkarıp o yan kameranın önüne geçip pullarını kamera görüp beren oluyorlar biliyor musun? Mesela benim Ankara'dan da yaşlık edemok ya Ankara'dan da birine korup edemok koyun. Yalnız idayet emem töwerümdekileri bildiresim geliyor. Her kim aydasım geliyor. Bir için rahat der. Yani yok man birine duydurasın geliyor. Ne adam da bağ olmalı. Çırağını yaksana deyip başağıylıkta dine özün pikirlenip şotayda pul seçecek oluyor, pul verecek oluyor. Öyle sonra köpçük gördün deyip çırağını yaktıracak oluyor. Şotayda da biraz gülküymem tutya, qaharmam meliya ediyen hareketine yani özümüzde de bolýar. Men günahkarlarym ok. Aslym özümizem son kuwatam köp zady görkezmek üçin etmäge uğraşdy diýen. Yani her kim görsin kamera düşsün, men verdim, men ettim dä şonu. Men kömek etdim dä diýen ýaly aýdasymyz gelýär, duýdurasymyz gelýär. Her kimin bilmekli isleýär. Bilemok, ýa men şo ýa pikirde siz näme pikir edýäňiz?